emanet et Allah'ın çağır gelin. Sen eciden olsan şu dünyanın senden başka himayetkârı yoktur. Seni canımdan teyze Allah'ına can vereyim. Solun sanam dünyanın teyzelendir. Ya Allah. Karaş et. Basalım öz amanatın alma. Ölmek takdyr, ölmek hak. Teyze insanın dünyayla bir görüyün son yığınay. Men senden razıydır. Sen men yüreğime aşk sallın. Aşktan mukamlam deredi. Mennem bir nur iman ver can Allah. Sen karıştaydı. Gülcemal dönentek. Gitme kaydım. Gitme. Gülcemal. Takdyr gününü ordağı derudede. Bahar yok iki kişi. Sen bana tanap kaladın asıp ver. Son derude vardı. Tanrı mehmanı alın bir kıyıgır ver. Te derudeden atcan çalır. Kalk ver. Aydınlama düşündün mü? Anlıyorum mu? Kala giyrayak dedi. Melikemin yer dedin. Bilen oğa der Gülcemal. Men taparım. Hükman taparım. Tanapıdın çaltırak. Ol. Ya. Sen bana karaşkın. Günü karaş. 2 gün karaş. Men hükman gelerin karaşkın. Tutun onu! Tutun! Dur atın! Kala oğruyudur, oğruy! Gülcemal. Gülcemal. Dur yolda atarın! Gülcemal kaydığına. Kala! İyidine kayıt diyen. Atınca neme durdun at! Yatan yere yaktı ağzını yedim. O merken taparım ben.
İranlılar kervanı. Uçmuşlar çınmalı. Nereye şu kervan? Ba anısmaka, cansmaka. Seyrediş dağı ne atanıdı. Eygili varsın nahirine. Adamlar! Pelvanın görüşümüz olmadı bayrak şunklu. Hop pelvan. Bir resim getirin. Hani ben çıkayım da. Sen niye tuğdurup baryan? Ne mi sağalan niyetim olacak mı? Ay şundan yıkarsam telpeğimi itin sarsana. Oo, itin sırtam telpekli olacak. Ben tewa tağ ortasık mı hal vali? Men sana bir soğalım var. Sen sallançağın başında mukamçı sağa salıp mı de? Yok, salmanlı. Menki de salıptır. Men tayin. Hayla, hayla, hayla! Ne yapmalı? Soya çağırıp, hayalleri bir düzü mukabele ol. Ay Batman fena yüzü var ettin o. Umarmadın ayt. Yaşlı, Kocuk mergenin tutarını oyna derler derler. Bolup biler. Asla mukamçın tutar cadılı zat. Bir de mon cadını köpüge uçuroduk. Mene yaşıl çekti ortlu. Yönü görüyen oli size kocuk mergene sarpı koymayan olarlı. Jeligayda yaşap sarpı oymanamır gör vakali. Bir yurtta xanın begin sözünü pituva ediyen yok şu varka. Näme diýsene mehman, külli Turkmen bir ýere ýygylansa, mukamçy bir söz aýtdy, uturdy budur. Allah keremdir. Her naul imanly kişi. Ondan da onun ýaxşy.
Hemen düşmedi. Soğul vela, soğul vela. Ne mollay? Yatıverin. Bir yarama bir şorundur da. Ne mollay? Ona pula der kar diyalekeni. Eyfim ne emere kolluka. Melhem. O nerede milmiyorlar? Hanım tavsırını bilen dini kadım dağbetin. Han hem men. Rahim Han katın mekradım. Ol menden öz genişliğinin köp saattir gelmeyeli. Ol öz padişahına karşı Turkmenlerin eli bilen topalım turacak oluyor. Şokanlı karpışıkta da Turkmenlerin mukamsızını fayda getirmekçi. En hopli işim başımda. Şu ekiden dermanım bilen men küllü Türkmenin sarpa oyan mukamsızını satın almalıyım. Ölüm halinde yatan adama neydi? Näçe diýen? Beşden. Dörtüne verecek mi? Yok beş. Bir ay kov. Yok bir ay. Bunun näçe? 10 kilo. Berrak verecekler mi? Yok. 10 kilo. 10 kilo. Yer mihman, näme etsem petseming mar bolsa göwnüňde ekeni aýt. Bizim mihman hasaybe diýen ortaňyz göwnüňde guman etmesin. Türkmenler mihman öýesiniň golly ýalar. Diliňe süýjeken mihman. Ýöne biziň seň bilen gepuruşdyryp durmaga wagtymyz ýok. Düşüň atdan. Barlan kerwani. Dur, ho, bekmen ahri, ho. Dur, ay. Tapan yaraması. Mihmançylygy yaraglyk elinen ok, ýadyňda sakla.
kerwen maşe. Her oyda bakırdanma tiý goýup durulsa, mukamçynka ýetirmezler bolar. Hanyň tapşyrygyny bitirmän ýerime dolansamam, o meni aýatdan deri goýmaz. Durun olur. Yine bozuk. En sonku bakarım sen. Sonku durmalım. Olun uğurlanını görür mü, görmez mi? Sağdan halanat bolsun, asmanın iradatı şeyle. Men dedim asmanın iradatı, Allah'ın iradatı. Sallanacak mukami, şeytan tabi, günah mukami. Onu der edelim, iblis. Sallanacak mukami kara yüreklerden çıkıyor. Kara yılan kimin, kara yılan kimin. Adamları da gerliye. Günahden baş durun. Seni bir yerlere kim yolladı? Allah'ın benneti. Men şu ağzım bilen küllü Türkmeni aylanmağı katam ettim. Meni dik başak dağardan atsanızım, kimin iyi verenini aytman. Koy verin onu. Ödünem nakarlan. Yoksa yine kovaları yetmezlik ihtimal. Araula sen çağıryalar. Doğun, tolunma. Ne ettiniz onu? Sen öz ağana bütün ömrün akıl uğradık geldin. Karın doyurun da uğradın dedim, alın kala sözünün köy. Sen merteben katı beyiktirineyim. İti yürü kervan geçer deyiptirler. Ömrümüze kolsun ağa. Allah sayat. Beni öz sazımı dinime karşı koymanın. Asla kuyumda da yoktu. Ulamalar Türkmenlerin öz yeniliğinden ne gile. Yine belan körgüm sonra. Bunun haktır. Yoksa da ol bırçak sana soğut veren tüpün mavat mı? Avattır. Avattır. Görene göz olturmadın hep. Çuvala taktım. Gerek olsa alay. Verilen soğut ayırın alınmaz ineyim. O zaman sımışmışlar çın olsa şu nerte dağdan merik kızılbaşlar inecekmişler. Olum emniyetinin neyemeden bir Allah biliyor. Bilip bulmadı pelege işini. Derur olsa bir yere kadar iyi tapılar.
Salamu aleyküm. İnim. Teneminni 25 arka attım. Er yasını yasan eri mengdesi yası. Al şu tüpeni. Yarağıtı erkeğin saçlı ırnaktan tapağı yoktur. Men ağçı olmak netime yok ağam. Bu men oynayacak koşum değil. Yoksa da senin dağda keyik kovalamazını biliyor. Kızılbaşlar ovan mağını sürüptürler. Kim on ağrını yerine kalacak? O zaman bu utar bilen güzeran dolap olmaz mıyım? Sen eminni eklencin aladatın etmeli. Soğuduna sağ ol, rayını yıkmayın. Yönü atar diye guman etme. Malımı sürdüler diyen. Geçen mahar sizem olan malını sürdünüz de. Yok. Bir işinde men sana yaran ne? Kanlık men bes etmeli ağam. Sen bana akalı öğretme. Dünya zer yarasmaz elin katı doğru eken. Tüpen senki, ne emetsen son et. Yönemen maslahatım alsan. Tüpen utattı heleğini tezele. Sen ne mağdın burnu toğlayan. O zaman burada bek belli. Heley, evet heleylik borcunu yerine getirmeyen için. Men seni boş sallansağa seredip oturtmam. Yarağın çiğnem. Maslahatın çiğnem sağ ol. Yöne şocukta hocoyun men. Ne etmeli onu özüm bilerim. Indi ovamıza da yettik. Yenge, hakikat dine ikimiz bilmelidir. Bolyam. Yaxşı yigit. Men hiç kaçan iyiliğime ikilik eden nällerim. Men madama hakikat aytýan. Yedi yıl bile yaşapıyorsun. İnsan elinden düdüp bolacağı iş derler. Herhal ayalım önün usul olayını da koyun oya doğru bilmesin. Bolýa da oy sen diýenim bolsun. Ayo koyun kesene dey, barın oyna. Hana geldiniz? Hana ölüydü. Bara ayılayım. Yürüm. Amalık mı gelin? Sen onu aytıver. Bolýa.
Mukamçı, sana verim çının olsa, ayarım täzele. Yürü öýe barym. Sen belli netije gelen bolsaň, onda meň maksadymyň berkary ýok sana. Bilmem. Kısmatymyz şeýle bolsa, ýalanny görbermeli bolsa. Sen bilenem, ykbalym bilenem, jedel etmäge ýagdaýym ýok. Agam sen düşün. Men owadoşlamyň tükensiz soraglaryndan, gıyşık gurrunlarından halis bizar boldum. Ovadan başmalyk gidäýmesem. Anton, haýsoga uçmakçı. Efen han kıl başlary akar suwlaryny satjak bolanna, sakalaryny erkibi goýran owa ýadyndan. Ýadymda. Ana şol owa. Diýme onu, doğun bilen doğunun arasında 3 günlük ýol düşükdi. O taýda Kızılbaşlar Alamana öläsi. Kim seni gorar? Utarım. Dur. Hayalim senki, ýöne bir şert bilen. Eger sen bana bir maskal tirýek bermeli bolsaň. Hey, tur. Beri gel. Men toňky soraýan Güljemal. Seni goçuk mergeni kimide oğulla urup berermi? Rady bolmasaň aşyny geçdelkä aýt sonra. Irda men irda. Ahir sen taňalaň bilen sorajan adalet diýeňdi. Aslynda goçuk kimdiň toýumuz senkiden öň bolmaly şeýledämi? Men goçuk mergeni altyna şykaýjak oğulla urup bererim. Men sizden arkaýynma. Ayu, bilemek kızıldı. Tüyünü açma, ayırman kamşını. Utanın tanıdım. Siz näme ýaşatynjalar maskara etjek bolýaňyzmy? Gidin, durmaň berdi. Gidin diýen, durmaň. Öýesini ýerdi. Ay, parçaň bolany. Barlamy. Ýere bolýan, dur. Dur. Oy, baktım ýetdi. Çykjatrak. Bende garyn adama ýokdur.
Ýüregim bitiňesin, özüm diri galdy. Hawa berýär. Hudaýa şükür et. Beýdi oturma biz gabahat bor. Bizimkiä gitmesen hana Gülcemallara baray. Gülcemal Günürtan oğluny gaýyna taşlap çykyp gidenmiş. Beýdi oturma aýyp bor. Gülcemallar bir işeden Gülcemal. Wah, men uğray. Assalamu alaykum. Aleykümselam oğlum. Gel geç. İşte durma. Ata mağa senin yanına girmek bulun yok dediler. Ben gaydayım. Etme oğlum. Gelen olsan gir. Mihmanı izinekse ayıp var ol. Ata yağdayım ne ahili? Şükür Allah. Tanıymadı oğlum. Tanımadım la. Kimin oğlu var? Eceme atan seni tanar dedi. Ecen adı kim? Kağına kim diyorlar? Biz sizin oğlanıza düğün açıp geldik. Ecem neme dedi. Nesem kan desen atan tanar dedi. Nesim okam? Nesim okam? Dur. Görem Allah can. Ya yaratan Allah. Sen keremlisin. Yadıma düştü. Buraya ola. Başlarından çalmasından okam çalanım yadımda. Demek sen şu eline oğlu bulman hala. Aho, binem molluğu. Kalmağın näme? Murat kaka, bağışağı soğuğa geleler şu öýüň torugyna köwtüp bermesi şu hölsün. Niyetiniň näme kim bilýär? Howdan mydan okby? Beytmen ahir. Elini örgöýberim, ayıp var. Ayal adam ahir. Bolony näme geday? Şu dünyede herkes özçe geday. Barın öteýdim. Oturayım. Yerlere sen ne kısmet getirdi? Ne hemen gözlüğünde sen? Kalbim ağtar ya. Men yitiren kalbimın özlüğünde. Dünyada keygim herkes kalbini yitiriyor. Göğe tapya. Sana da Allah Teala'nın hükümet etsin meherine. Ruhsat yerin bakışı mukamın dinleyin. Geç oturuyam. Saadım bir adım artık dinlese ben şonça hoşal.
Allah'ım bana bir bennetine kömeği yollattır. Neyim şeyin ol? Ötektik ha. Uyam. Bırak su versene bana. Damağım uğrak gitti. Sen çekinme benden. Oğlum, siz gocuk mergene dersiniz. Uyam. Bir de mayak çek. Men öten ajamurlaş yoktum. Öter depsen. Kimlerden ovardın? Doğanın arnaşın öýüklaryny nerede sen?
yüreğim, ümmülüne sehra, düşüğüm kuvvet çägi, yapıncam yıllıklı asman, başka da sorağım oturma bağış. Mukamçı, perdendim yok deyip örtenme. Sehramın bar perdeni sen perdendin. Küllü Türkmen sen tadına benli. Sen tadın kalbimde yanlanıp durka. Men dirim. Sen ölmegin. Sen ölsen menem ölerim. Kim ol bağışağı? Bir baltı var öde. On kimliğini bilen yok. Onu bilen bir Allah. Uyam. Seni mevravır derdin var ya. Derdin paylaş, belki yenler. Çoğurlar sana öyüne varıp bir kere çayın içecek. Gele veren bağışağı. Men adamym bilen kepdejigin ýaşaşyp bilmedim. Nerese ýok boldy. Olar goýup ýatylar. Şo edegen bir köne goýuny arassalamaga gidipdiler. Adamym nerese goýa ruwan bilen tallanypdyr. Uyum şunlugam 30 adam moyda awamysyn. Neretse ýaňsy goý etenni garan goýun astyndan eýmen bir guli peýda bolmuş. Göz açyp bir masalamyň içinde olaň aýagynyň astyndan çäg tüýşüp goýupdyr. Allah Allah. Yaşap görüşüm. Bütün ocağı saklap oturmak, maňlaýma ýazylanlar dağa. Mahmudu söýdem ki. Ýokla, gije günler görgüli goýup ya. Şoň bilen göderany dolaýa. Şotursun oňlaýam aýdam. Kerekin diýeden saýyp kerekin odunyň sözi oturjakmy? Näçek ýalgyt şeýledir dağa. Öwrenşipdirne. Yok kıydım. Özüňe kastetmekkä wagt bar. Adam dünýä bir gerek gelýändir. Juwan başyň bilen bala-çagasy gowurup kalmak günä bar. Adamda öýdünlerden nesil goýmalydyr. Beýik Allahyň buýrugydyr. Mihmanlara çay verip bilecekmi? O nähili mihmanlar? Bir goňşy olamlar çağır. Baba demen tutaryn dinlemejek ýokdur. Bir hili gelşikleri bolaýmasa. On gelşik kızı bolmaz. Çağır. Merdan berik gel. Bar beýaşym kakaň aýt, bagşy geldi diýip. Bolýar. Bagşy gelipdir. Açın beni. Ertebe baktım. Bana sen urgeden adam. Barmayan, görmeyen yerin yok. Türkmenin ahvalı ağır derdi näme diýip soraýarlar. Türkmenin bitmeyen yarası ağlarlygy. Tire urşy.
yakılan öýler, köýdürülen insanperwerlik. Ulardan iňeýmençisem eşen olajak. Bir teşine gura betan yeremeň diýe. Ine şuna çarın kualım şu gura betan garayerler. Men şu sakasenli Ostallan saň başynda Mukam Salman. Şugun şu destur bozuk. Mahmud ağa da bu gelin doğanlarına da aydın. Gözük mergen Mukam'ın nesiyesine salla deyip. Nesiye diýilýän adam aýdyna gaýtarylmasa bergidar barlar. Derman olaydın oğlum. Adın kim sen? Nuruli. Nuruli. Tüveleme. Govat. Ata, men dutarman ba. Salam miliyem. Çalyan, kakam öğrece. Men salam dereceğim. Yine olur intihakı sadık. Ananna. Ol asabı dutarak gelirdi. Utar çıkarda bana özün sağın salıp ver oğlum. Berekellah oğlum. Sen hemen gamgını oğlum şahat ettin. Şu dutarını sen ki. Men dünyada şundan edi izadım yok. Yine bir zat unutma oğlum. Dutarı islenmedik yerde salma. Sen sağdın baya gariba hemen den olsun. Hanne gelmen gelme. Alnına ak yol yadasın oğlum. Mukam sen men bir gede ömüremokda. Görmek mi yeter etmedi. Yönü bütün ömrümün kadın aşık olup geldim. Ötegiçiler näme diýýärler? Ýaşlyň ýagdaýy näilkä? Hala gatagırmış. Biz barbam onu biýinjal edip durmaz. Bir baranmaz dursak bolýar. Oňa tapylmaýan bir melhem gerekmiş diýerler. Şoçunmy ka? Wagşa melhem tapylsa, men mal mülküm gaýgarmazdım. Beýle melhem bu jilewaýlarda ýokdur da. Ýokdan bagyş üçin tapardylar. Şo diýýän melhemiňiz bar. Ýöne adyrak bir bäri wagtdan jaý eder. Sen oyunun miyatçının mıyıkman?
Oň ýaly-ýagdaýda oýnadym ya. Men ýalan sözüme gallaň bellileri. Şoň üçin bolup barýan. Sen özüň nireli bolsaň? Menden başga da soramaň. Ine şu gözlenýän melhem. Beýle bolsa wagt ýitirmeli. Men taýýar. Howluganym üçin kerwenim ýakyn oglaň birine goýup ýeke gaýtdym. Atlary ýerlen. Nesip bolsa daňa sen ýetersiz. Ey Allah can. Bu görgüler bir himaye edecek yokunka. Sen attın mı? Elin ýagdaýyna öyle. Hudaýa şükür. Tagaman iyili goşuldy. Tüpeň madalça gorkuzdan. Gorçaýar. Ente köp beremermi? Yetip gelýär. Ozugaga, gözläp beren melhemde tapyp getiräpdirler. İnşallah indi bäri bakardyň. Indan geregi ýok benim. O ýerde çagyr berik. Tanımadım la seni. Kim varsın? Men Rahim hanyň geňeşdari, Eýranyň. Melhem sen getirdin mi? Men getirdim. Melhemi veren adam Allah elkasyny neň. Seňe meýaşyňda bolsun. Belki melhem kömek eder. Melhemini giç. Meň meğruitim doldy.
Giyir verin. Sen adamyňa goçup mergen niýelermi ýa men ýalňaşýanmy? Yok, ýalňyşyň ok. Näme ýentidiň owaňyda bir tanap etşäýdilermi? Geçin oturun. Goçup mergeniň ady wadaty atynyň öňünden barýa. Oň sebäbim dutary. Ne aşysak? Alay. Onuň dogry. Ýöne oň adam kärçilik hakyny bilen. Onam biziň owamyz bilýär. Ana ödem gelýär. Sen otur, git boğan şaş edin. Keywani, iştaş malgara avatçılık mı? Öýde mehman bar oğlan. Gelen ýaş. Kim ol? Komşuyna. Gorgun musun? Tanışıyor ya. Ayparça, ýaşylykdan bir nişanmy? Ýaňy taýdwaryny çalyp 5 sagan göwün tapyp gelýän isem, öýde de ýer garaşy oturan eken. Gözüm onjy ýaljak tügelemi. Ömrüm uzak bolsun. Keywani, bu jaga sagat allan çok raýatyk nähil bolýar. Goý täze ýurdumyzda, biziň öýümizde gadam batan çagy, täze mukam diňlesin. Täze mukam. Bilmedim de. İlüngen taňgoraýmady. İlçilikdirde, çağan ene soňlusy bolýar. Şeýlem goňşy. Ýogsa da sen adyň näme ýam? Gülcemal. Gülcemal. Eşden adym. Han talan çok rolün da onu. Men talan çok mukam garaşy. Mene garşy däl guruberim. Keywani, torbadan niýetlen zatlaň çykar. Allah işimizi oňun etsin. Bine hyýalanymyňky. Men hiweden mamal şuň tozanlap ýatmasyn. Çağa gerekli atlaňa barsyny taýinlapdyr. Bitmedi yaramyda ot basmak nämetine gerek boldyk. Hudaý bermesen etjekdi. Hani, salan salaň perwany.
sar balına korkeylap. Ayar bir yerkeylap tuttu berkeylap, bizi sallı gamlayına karkeylap. Gül yağmurunu aşnılıkta terkeylap, niçin oldun benim bigana gözüm. Gel amanım gel, sonu boylu gel. Ha, ha, ha. Ay ağabeylerin kurdu gördüm, yar yerinden turdu gördüm. Ben ağlaman kim ağladım, yar ayrılın. Yurdu gördüm geliyor. Bağışı, hizmetine Tanrı yalkasın. Ak gelin yoldaşın olsun. Tanrı yalkasın yürüdüler. Dile yalkasın. Sağ olun, sağ olun. Selamun aleyküm. Haydi mukam çalın. Öňeşitmänim bilemen. Haydi ilin mukammy. Men sana näme diýsem kan ýaşuly? Gepim köpeltmede gölläý. Bu acap mukamy bagşyň özü dizipdir. Bu mukamy ykbalyň köp oýuny garaşýar. Goýup perwerdigar meniň weliliğimi geçirdi. Özüňmi? Toprağımızın yine bir kerem artıptır da onu. Uyam gepurşun maňlyma batdy. Akbaryň keşdigini görejüňden görýän. Sen derdim ojurodunun ümmetir. Sen öýüňde ojoň başyny uzak saklap oturmarsyň. Kaýyl bolun. Kısmat sen başyňa ýene köp oýunlar salar.
Men Turkmenin ehli sadyna belet. Yankı çalanın täsirini mukam. Ussatlygyma da sözüm ýok. Ýoga hep yer vermegin. Şonda sen dutarыңdanam, mukamыңdanam belent borsun. Inni bolsa maňa nahar şor versinler men aç. Perişte pesentden anlar sen doğuluňy berýär. Ýöne haýyp. Şo batyr diýen sen ikinji aýalyň däl. O näme diýdiň molla merhametli kişi? Allah şayad bilemok. Dünyada pınxantır sahip ýörenmezden aklymyza sığmaýan has gel. Onsoň men seni anandyrjagym bolup duramok. Mukamyňa näme at goýdum? Sallançak mukamy ýaşy. Sallançak mukamy. Adyna eýe bolsun. Sallançak başyny açar. Ak bärekli sallançak başyny. Geljek neslimeden kalgyny sadyň bilen suwar. Oýalar Bediýan çölümizde jadyly tenekär goýy suwundan gaýryda jadyly sadyň bardygyny bilsinler. Ketsimden bereket tap. Oye. Göremen geçen. Beylagyly oğlamamydy. Oğula, doğru söyle. Mene bir yumuş bilen geldim Gülçema. Boňşy ogamyda bir tebip barmyşyny beşdim. Sen maňa ýoldaş bolup gidip bilmenmiki? Ýene bir janymy barlap göreýdi. Gitmeli bolsa gidäýmeli orda. Öň soňuş çağı üçin tebip görmeli. Atasından alın keselleri. Gel kayığım, geçeverik. Geçiver. Öňkü tebipleri. Geçer şu cağa verik. Kol ayağıma süş. Süş. Ya bismillah. Dünýäň teň çağan bolmasyn. Yatgyňydyr at turşak ýaljak. Edi biljek emim ýok. Tebip gözläbim azara galma. 3 ýyl mundan odal siz meni umydygar edipdiňiz. 3 ýyl mundan odal. Sen goçuk mergeniň aýalymy. Wahy. Gelin, meňem adamyň günäsini geçegöri. Wah, men uraýyn. O bende de saň goýusyny etjek bolla. Sen durmuşdan nägile bolmasan aýparça. Ýüregi çağan kral päg adamyň bar. O sen başyna täç etmäge taýyn. Ýene saňa näme gerek? Ýanana men şu ýalançyda näme üçin ýaşap ýörenmi özüm bilemok. Men indi bu dünýeden doýdum. Ýaşadym ele.
Aydiyanın näme Gülcemal? Oğul yerine oğlun var, başın yaş. Baktığına da yetersin, yine koşu oğullonmor. Şo bir eňiňi tutup oturşuň. Allah sana söýüp beripdir. Sen orta gereklenýärken oňa buýsanyp bermäň deregini şo bir diýeniň tutup otursyň çağa. Dünýede bir yetmediň şo çağa bolsa oğulluk alyň berinden. Garnaşyňyz bara siziňem. Ey Allah'can, öz bağrından önleresin ellata, öz bağrından. Gülcemal, boýdoşan, senin joram ahir, eri joram, sen rady bortun gerek. Oju kimde bir bäbecik doğurup ber bolýarmy? Sen bizi bilen ýaşy günem bol, hemme daha kaýyl men, izleden hyzmatkaryň bolayyn, bolýardy Gülcemal, göwnüm diýerlermi? Eden var olsun, o ne derdim ben? Ayo, mihman elýär. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Gelin ýagşy. Karagül, mal varan, başkalı dalatın gamını yensinizle. Ay ola. O zatdan gamını bir iyi raktin etti. Muhammed ağa, yine haberinize gelin. Gülcemal. Haydi otur. Ece, öýüňde kim geldi? Hemme zady biljekden lagaýsyn. Öýüňde ýetişen gyýdym bolsa, gapyňdan gelinler durlar. Mehribanym Ececan, ayta. Utançdy. Bilesin gelip bir oň böküp durmy. Hey, ýüzi gara. Ejem duruny terk edip gitmäge howlugýanmy? Käben, mehribanym, men seni terk edip nirä gidin? Ececan, hiç gaçan hiç ýaňa gitmen. Senin düşün, ağzı karavul, kuduçluğa gelipdir. Allah diyeliğiydim. Ececan. Getir hadi. Gel bakalım gel. Boynu Hani yüzden bakar gelmedin. Andi ileri kişani geri tak koy. Hadi aynen hayır lan azıcık ileri. Çık. Bir vur lan ona. Ne kapçıyla vur.
Vay boğulan. Ayrıldana. Sopun hoş yalla. Dur nire var ya. Sen olar tanan ok bilen ok. Nire tokulup var ya. Ne tansa adamların arasına men ne alıp var ya. Dur diyen sana. Men gidecek gel. Ağam salam aleyküm. Salam aleyküm ağam. Aha, sen o tayda burada kaçıran ya Allah ha? Ay, o men ayalım ne? Ağam, bir iş verdiğiniz ol ya. Haydi iş olsa farkı yok. 40 man başlanır. Aha, inim. Sana işte elle bir triyek gerek ya Allah. Yok yok, men iş deyip geldim. Men ölüp var ya, bana kömek edin. Haydi iş olsa farkı yok. Ayalımı kimidi boşta koysanız ol ya. Sana iş taparsın. Yöne ayalını bir geçirip vermeli olsun. Gele var Tanrı önüne. Melheme tapılmadı. Onunla gereğim yok. O beni çiğneyrekti.
O biçare melhem deyip näçe ýol, näçe gala, näçe menzil sökdi. Seňeme halyň almadı. Uyan, senem otur. O biçaren salam nur boğuşuroyun. Gülcemal, gar örtünen zenan, garavımın gara bäwli solly. Gara bäwul solly. Nazar, şu Gülcemal ekinem. Ajal ýadyda şeýleken. O biçare saňa melhem tapşak bolup Eýranda Rahim hanyň adamlarynyň pidasy boldy. O ýoldan onu hiç bir güýç saklap bilmedi. Oň çekýän derdini bilýän bir taňrydy, birem mendim. Oň hasratyna, jebir jepasyna hurujuny dödü gelip biljek bir garawymdy. Şoň üçin ol öz derdini garawym bilen paýlaşdy. Diňe ölenden soň basara äşkär etmek maňa sarıgy etdi. Enen basaram aýan boldy. Hoşgar beyik mukamşy. Öýle senem sawatyr. Hak yaranım olsun. Selamat bolun. Allahümme takabbel. Allah sallallahu Allah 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 rahmetke ya Amin. La ilahe illallah. Gunnonok mu? Doğup bari. Doğup bari yani. Ben de sarık çıkar. Kellem olur. Gun, men sana kän araştım.